Essalawmaleýkim hormatly ildeşler! Öz bilşiňiz ýaly Türkmenistan ata Watanymyzda Baýdak baýramy on dokuzynjy fewralda her ýyl bellenýär. Beýik Arkadagymyň arkasy bilen. Şonuň üçin hem men özüm tüýs ýürekden guwanýan. Daşary ýurtda ýaşaýan bolsamam Kanada Toronto şäherinde. Näme näme üçin begenýän diýseň sebäbi bi baýdak bütin dünýä türkmenleriň baýdagy diýip belleýän we düşünýän. Sebäbi bütin dünýä türkmenleriň türkmenleri bu baýdaga guwanýarlar we buýsanýarlar. Näme sebäbi iň dünýä dünýe boýunça iň biziň ýeke baýdagymyz bar, o-da türkmen baýdagy. Elbetde dogry türkmen sährada ýa Owganystanda ýa Siriýada ýa Arakda Yrakda ýaşaýan türkmen doganlarymyz bu taýda öz ýurtlarynyň öz baýdagy bar. Emma türkmene gezek galanda türkmeniň öz baýdagy bolup durýar. Türkmeniň baýdagy häzir bilşiňiz ýaly Daşary ýurtlarda ilçihanalaryň ilçihanalaryň gapysynda parlap dur, şonuň ýaly Birleşen Halkara Guramasynyň öwlerinde parlap dur. Adam muňa hasam guwanýar we buýsanýar. Buýsanmana-da, guwanmana-da biziň hakymyz bar. Sebäbi biziň ýurdumyz, ata Watanymyz diýseň parahatçylykly ýol alyp barýar. Özüňiziň bilşiňiz ýaly, 1991-nji ýyldan bäri hasam diýseň üýtgedip gurmakda. özbaşdak bolmakda, garaşsyz bolmakda we şuny her hili görsek, başga respublikalara görä, başga ýurtlara görä görsek, parahatçylykly şuny alyp bardy. Parahatçylykly öz baýdagyny gurdy, parahatçylykly içki we daşky syýasatyny alyp bardy we alyp barýaram. Biz muňa hasam guwanmaly bolýas we buýsanmaly bolýas. Öz görşüňiz ýaly, indi Yrakda Owganystanyň Owganystanyň, Yragyň ýa-da Siriýaň ýa Ýemeniň ýa käbir goňşy ýurtlaryň baýdaklary daşary ýurtlarda elbetde bar, ilçihanalarda bar ýa uly-uly firmalarda bar. Emma öz görşüňiz ýaly ýa goňşy ýurtlarymyzyň Nähili içki ýagdaýy bar we daşky ýagdaýy bar. Emma biziň ýurdumyzda, biziň ata Watanymyzda hasam bi baýramçylyk ýa-da şu baýdagymyz parahatçylykly alyp barýar. Biz muňa hasam guwanmaly we buýsanmaly.